Gabrystana gidemizde, gabrystanyň zyýaratyna gidemizde, otam oňa bir belli bir gün, palan gün, sogaply gün gabrystana gitmeklige diýip, men dogrusy şu açym göremak. Ha, dagyk ýadyma düşenak, şeýle bir gürrüň arada bolsun ki, hepde boýunça palan gün gabrystana gitmekde sogap bolsun. Belki bardyr, men görmedim ýöne. Hom gabrystandan bärden baraňda, Şu gabrystana girip urýaň-da, Esselamu aleýkum ýa ehlel kubur, ýagny salam bolsun size eý ýatan adamlar, gabryň eýeleri, Ýagfirullahu lena, Allah bizi bagyşlasyn, we lekum, sizi-de bagyşlasyn diýip aýtmaly. Entum selefuna, siz, siz biziň geçenlerimiz, we nahnu bil eser, biz-de siziň yzyňdaky galanlar diýen mana çykýar şundan. Hom bärden şu baranda Esselamu aleýkum ýa ehlel kubur, Ýagfirullahu lena we lekum entum selefuna we nahnu bil eser diýip şeýle hom girip urýarsyň şonda. Ozal şo tada baraňda Şu otagda ybrat almaly ýer. Ölüm ýada salmaly ýer we ölüp ýatan adamlara doga etmeli ýer. On bir hadysda geligli, on bir däne Kul huwallany okyp, ýagny Pygamber aleyhisselam mübarek hadysy bar, on bir däne Kul huwalla okyp, ölüp ýatan adamlara bagyşlamaklyk. Aňsatjak zat özde. Barmaklaryňy sanýaň, on bir däne etýärsiň. We sogabyny bar hem şu ýatan gabrystan adamlaň Hemmesine bagyşlaýarsyň. Belki, sogap bagyşlamakda tertipde bahyl bolmaly däl. Şony sen on adama bagyşla okaýan Kuranyňy, müň adama bagyşla, 100 müň adama bagyşla, o sogap azalmaýar, on müň nefer taksym bolmaýar. Belki, her haýsyna jüdägäne barjak diýip. Onsoň şo taýdan gowusy näme? Sogap bagyşlama bolanda Adam atadan Ta tamam pygamberleriň hemmesi zenan oglan uşaklary ki şonda imanly geçipdirler ýaranlary tamam bütin hemme imanly erkek adamlar zenanlar diri bolsun öli bolsun hasdan hasa şu gabrystanda ýatan adamlar diýip şeýle bir doga etseň inşallah näme etjek bolýar bir gelşikirjek boljak. Ondan şu taýda bir zada dykgat etmeli gabyrlary depelemelilerden Gabyrlary depelemelerden sarahaten rowaýatda gelýär, Resulullah aleýhissalam wagtynda biri gabra ýaplanyp oturan. Onda la tu'zi sahibe hadal kabr diýipdir Pygamber aleýhissalam şoňa. Gabryň eýesine ezýet berme diýipdir. Gabyrdaky ýatan adamyň bir wagtda süňki tapylýar, bir zat edilýär. Şo süňküni döwseň diýipdir, eýni diri adamyň ezýet çekişi ýalak ezýet çekýär diýip. Onuň şo taýdan gabrystanda eger bir handan bir süňk bir zat tapylýar, ony gabyrlyk bilen gömmeklik gerek. We şo suratynda gabyrlary depelemeli däl, habardar bolmaly. Aralaryndan geçmeli, zat etmeli. We şo suratynda gabrystana zemany eneň barda, eneňe barypdyrsyň, ataňa barypdyrsyň. Onsoň näme etýärsiň, şoňa baryp duraňda, indi biraz şeýle oturyp bir üns alasyň gelýär-de özüň. Bir ýadyňa düşýär, gam etýärsiň. Enem atam diýip sen oturyp üns almaň bar adamyň. Şonda nirde oturmaly şo aýak başyn aýak ujunda indi şol ýüzüne bakyp duran ýagdaý bar. Şo suratynda durmaly ýa şo suratynda oturmaklyk şu zatlar adab-y zyýaratda gerekir bilýäňmi. We gabrystanyň otuny hem ýolmaly däden. Şe gury bolsun, şe wala hem ýaşyl bolsun bar. Gabrystanda küllen soň şu gün görseň ol mal-gara otladyp gezip ýörler bilýäňmi. Şo zatlar ýalňyş ýani. Şo zady mal-garany depelän ýaňky gabyrlar depeleýärler şeýdämi. Şu zatda günäkärçilik şu zatda etmelilerden. Belki daşarda sen otlatsaň ol aýry bir gürrüň. Hä ýene bir gürrüň bar ýöne. Gabrystana baryp namaz okymaklyk ölülere şoň sogabyny bagyşlasyň gelýärde. Gawusy näme öýde okyda git. Ondan bärräk barsaň martada oky, bärräkde oky. Bolmaýam gabrystana baryp durdyňmy, o gabrystandan aşak çyk. Öňüňde gabyr bolmasyn. Öňünde gabyr bolup durup öňünde namaz okymak näme? Muň ulakam bir günäkärçiligi bar. Allah temizlemek towfyk bersin.